Biz üç ýyl mundan öň Fizkulturnyň 137-den köçüp geldik şu taýyk. Goržuprawleniýanyň başlygy Atajana düşündirdim jaýlarymyzy ýykamyzda, ýykanda meniň çagalarym üçin iki komnat, iki komnat jaý ber diýip ýalbardym üç sany. Meniň üç sany oglum bar. Üç oglumyň bir gyzy onunjy klasda okaýar. Bir ogly armyny gutaryp geldi. Ejesi, kakasy, ogly, gyzy şu jaýyň içinde ýaşaýarlar, şu jaýda ýatyp turýarlar, şu jaýda-da çörek iýýärler. Şul otagyň içinde sekizinji klasa gidýän gyzy, üçünji klasa gidýän ogly, üçünji oglum aýaly bilen şu taýlarda, şu öýde ýaşaýarlar, şu otagyň içinde. Şu taýda iýip-içýärler, şu taýda-da ýatýarlar. Ine, çörek iýýänleri ýerlerem şu taýda, ine, çöreklerem şu taý, ine, çaý nimeleri, stollary. Iýip-içip ine şu taýyp ýygşyrýarlar. Bir öýüň içinde hemmesi. Ynha-da ýorgan düşekleri şu taýlarda şeýle. Bärde-de kiçi oglum ýaşaýar. Üçünji klas ogly alty ýaşdan gitdi. Iki ýaşlyda gyzjagazy bar ellerinde. Bärik gelenden soň gyzlar boldy. Ana şu taýda-da ynha ýarawsyz adamym ýatyr. Häzir ana priwýazka gitdi. Onkologiýada ýatyr özem. Bärde-de men özüm ýatýan. Ine bizem şu öýde ýaşaýas. Kuhnýada-da biz ynha naharymyzy, çaýymyzy bişirip-düşürip, oçur bilen ine görşüňiz ýaly gazallamyzam ine. Gezek-gezegine ynha dört maşgala şu taýda bişirip-düşürýäs ine gazallamyzy ine. Ine. Her kimiň öz gazany. Bir kwartirada-da on dört adam bolup ýaşaýas. Bu-da meň kirlem ynha asylan ýerlem. Entek maşynam işläp. Howlymyz ýykylanda-da biziň wremýankamyz hasaba geçmedi. Bize berlen jaý dört komnatly jaý. Gaýynagamyň oguljygyna-da bir komnat berdiler. Men bolsam diledim, üç sany iki komnatly. Ondan artyk gerek diýmedim, ýöne ony bermediler. Dört komnata biz sygamyzok. Hanow Atajana men ýalbardym, iki-iki ber üç sany. Çagalam aýry-aýry ýaşasyn diýip ýalbardym. Iý bolmanda bize ipoteçny bormy, nähili bor, bersinler çagalarymyza. Biz ýaman kösenýäs. Biz şony näçe ýalbarsagam bize ipoteçny berilenok. Şu mahda deňeç dört ýylyň içi bolup gelýär şu mah. Ýaman kösenýäs. Döwlet ýolbaşçysy aýtdy milleti kösendirmäň, milleti gönendirin diýip aýtdy. Emma hiç oňaly zatlar bolmady. Şu bolşumyzy, şu durşumyzy döwlet ýolbaşçysy biziň sesimizi eşitmesini haýyşt edýän. Adamlaryň nähili ýaşaýanyny döwlet başlygy bilmesini haýyşt edýär.